Türkmenistanda harby gulluga çağırışdan boşadylmagy degişli bolan 27 ýaşy dolmadyk öňkü bendilerin harby gulluga mejburi çekilmegi bilen bagly ýagdaýlar göz görteli köpelýär. Azatlyk radiosynyň ýurdun harby bölümlerindäki çeşmeleri bu raýatlaryň gulluga alınıp gidilmegine ýurtda ether yetmezçiliginiň ýitileşmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 10 dekabrda Lewap we Balkan vilayatlarinden maglumat berdiler. Tutsawlukdan boşanymdan 2 aý soň meni bayan komanda çağırdylar. Men elimdäki volçy bileti, ýagny iş kesrenini we azatlykdan mahrum edilenini görkezýän resminamany görkezdim. Emma şonu da meni zor bilen armiýa alyp gitdiler. Diýip Lewaply öňkü bendi anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlykda Lewaply ýaşaýja nähili aýyplama esasynda iş kesilendigini, onuň näçe ýyl tutsawlukda saklanandygyny we haçan azatlyga goý berilendigini tasdiklaýan ähli resminamalar bar. Ýöne redaksiýa söhbetleşimiziň howpsuzlygy zerarly olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Men we meniň howsarlarym ýurdun kanunçylygyna laýyklykda meniň harwurlukdan boşadylýanymy we munyň bilen bagly resminamalaryň bardygyny suwd edip düşündirmäge synanşsakda biziň ardymyzy hiç kim diňlemedi. Diýip öňkü bendi aýtdy. Türkmenistanyň harby boşluluk we harby gulluk hakyndaky kanunynyň 18-nji maddasynda beýlekler bilen bir hatarda uly bolmadyk agyr jenaýaty edendigi üçin iki gedek iş kesilenleriň ýa-da ortaça agyr jenaýaty, agyr ýa-da aýratyn agyr jenaýaty edendigi üçin iş kesilenleriň harby gulluga çağırışdan boşadylmagyna degişlidigi bellenýär. Öňkü bendi harby gullukda gynamalara, azar bermelere we kemsitmelere sebäp edilendigini, ol ýerdäki şertlere çydap bilmän özünün garnyny ýarandygyny hem aýtdy. Soňra meni komissiýa etdiler we 3 aýaly psihonewrolog bölümine zorluk bilen sakladylar. Diýip ýakynda agdalan bölümden boşadylan Lewaply öňkü bendi nygtady. Azatlykda ýokarda aýdylan ýagdaýlary tasdiklaýan resminamalaryň şol sanda öňkü bendiniň harby bilediniň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary hem köpçülige ýetirmekden saklanýar. Balkanda habarçymyz hem 27 ýaşyny dolmadyk öňkü bendileriň harby gulluga çekilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň soňky bir näçe ýylyň dowamynda ýygjamlaşandygyny tasdiklaýar. Lewapyň harby bölümleriniň birindäki çeşmämiz muňa soňky ýyllarda 27 ýaşyna ýetmedik erkekleriň köpçülikliğin häsiýetde daşar ýurtlary okumagy, işlemäge gitmegi zerarly, ýurtda ether ýetmezçiliginiň ýitileşmegini sebäp bolýandygyny aýdýar. Ol häkimetleriň bu problemany çözmek üçin Türkmenistanyň harby kanunçylygyna garşy gelýän emellerden peýdalanyp harby gullukdan azat edilen raýatlary hem zor bilen gulluga çekýändigini tasdiklaýar. Soňky bir näçe ýyl bäri durly sebäplere görä harby gulluk borjundan azat edilen erkekleriň, hatda öňkü bendileriň hem zorluk bilen gulluga uğradylmagy bilen bagly ýagdaýlar bolýar. Sebäbi 2021-nji ýyldan bäri harby bölümlerde ether sany ýyl saýyn azalýar. Gorunlyk ministerligi munyň sebäbini bilse-de, meseleni bir kanun ýolları arkaly çözmäge çalışýar. Diýip çeşmämiz nygtady. Mundan başga ol öňkü bendileriň harby gulluga ekdilmegine raýatyň çağırış boýunça harby gullugy tamamlandygyny tasdiklaýan harby biletleriň bir kanun satylmagynyň hem sebäp bolýandygyny belleýär. Gorunlyk ministerligindäki işgärlere ýakyn bolan raýatlar daşary ýurtlarda ýaşaýan ýaş erkeklerden $1000–5000 para alyp raýatlara harby biletleri oňorp berýärler. Hatda biletleri daşary ýurtlara ýörite eltip hem berýärler. Şonuň üçin hem bizde ýiti ether ýetmezçiligi bar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly migrant hem bu ýagdaýlary tasdiklap ýurda dolananda harby gulluga alınıp gidilmezligi üçin ýörite araçynyň hyzmatyndan peýdalanandygyny gurrun berdi. Okuyan universitetimiziň Türkmen toporunyň ýolbaşçysynyň Türkiýedäki Türkmen ilçihanasy we konsulhanasy bilen ýakyn hyzmatdaşlyk saklaýandygyny bilýärdim. Degişli mesele üçin oňa ýüzlendim. Ol maňa araçynyň belgesini berdi. Araçy $2000 berseň harby bileti Türkiýe getirdip berjek diýdi. Men hem harby bileti gulluk etmän bir aýyň dowamyna aldym.
diýip Türkmenistanly migrant anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada deýişli türkmen häkimetlerinden şolsanda ýurdun goranmak ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ýaşy 18-den 20-de çenli bolan raýatlary çağırış boýunça harby gulluga almak çärelerini güýçlendirdiler. Bu çäreleriň çäginde mektebi tamamlayan okuwçylaryň tas mektep partasyndan, daşary ýurtlardan gelýän ýaşlaryň aeroportdan destine harby gulluga äkidilmegi bilen bagly ýagdaýlar her ýyl ýüze çykýar. Häkimetler bu çäreleriniň sebäplerini açaçan düşündirmeýärler. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş bolan harby bölümleriň ofitserleri muny ýurtda eser ýetmezçiligi bilen düşündirip gelýärler. Mara welaýatyna paýta möhsümi tamamlanyp geljek ýylyň hasyly üçin gowaça meýdanlaryna sürme işlerine girişildi. Ýöne sebäpde sürüm traktorlaryny bölünip berilýän dizel ýanygyjy ýetmezçilik edýär. Mekanizatorlar ýanygyç paýlanşygyny eden etdirige ýol berilýänini aýdýarlar. Biri kagızda gorkodulýan dizel ýanygyjyndan 3 esse az ýanygyç berilýär. Häzir owa ýerlerine ýanygyç paýlanşygyna jogap berýän adamlar baýap başlady. Meselem, her bir traktor 400 litr ýanygyç ýakdy diýip resmi kağıt taýýarlaýarlar. Galan ýanygyç hususy ýüklöw sürüjilerine satylýar. Diýip bir mekanizator aýdýar. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Ýöne şeýle gurjunlar oba hojalyk işleri üçin sarp edilýän nevit önümlerine tölegleriň geçirilişiniň gödäwçilikde saklanylmagynyň talap edilýän pursatlaryna gawat gelýär. 2-nji dekabrda oba hojalyk işlerine bagşlanyp geçirilen iş maslahatyna vilayet häkimlerine we oba hojalyk resmilerine bu pudokda sarp edilýän nevit önümlerine degişli töleg işleriniň gödäwçilikde saklanylmagy tapşyryldy. Mara welaýatyna paýtaç kärenetler öýdlerine dizel ýanygyjynyň ýetmezçiligi edýänliginiň aýdylyp şeýle maksatlar bilen pul serişdeleriniň ýygnalyp alynýanyny aýdýarlar. Häkimlik işgärleri paýtaç kärenetçilerden dizel ýanygyjyny bahanalap 200 manatdan pul ýygnap alýarlar. Diýip ýerli daýhan aýdýar. Muňa garamadan olar öýdleriniň gowaça meýdanlaryna henizem sürme işleriniň geçirilmänini aýdýarlar. Bu ýagdaýa nägilelik bildiren 6-7 sany kärennetçi etraplaryň birini häkimlige baryp şikaýet bildiripdirler. Howa habarymyz bar. Ýöne ilki bilen ýolutyn etrafyndaky iri ýollaryň gyralarynda ýerleşýän gowaça meýdanlarynda sürüm işlerini geçirmeli. Sebäbi paýtagtdan iberilýän wezipeli adamlar sol ýollardan peýdalanýarlar. Şonuň üçin siziň ýerleriňizde geçirilmeli sürüm işleri biraz soňa goýuldy. Diýip daýhanlar häkimlik işgäriniň öýdlerini aýdan sözlerini sitirlýär. Dizele niýetlep 200 manat harajat çykaran, ýöne öýd ýerlerine sürme işlerini geçirip bilmeýän kärenetçiler, bolmasynyň az bölünip berilýän dizel ýanygyjy bilen kanagat etmeli bolýan mekanizatorlar. Gal berse de ýanygyç paýlanşygyny eden etdirige ýol berip öýdlerini ynanylan emlekden bir kanun peýdalanmakda aýplanýan jogapkar adamlar Günorta günnogor sevtiň oba hojalyk pudogyny işleriň barşyndan habar berýär. Biziň kärende ýerimiziň ýarsyny hem agdarman sürüm işlerini geçirmän 200 manat pulumuzy aldylar. Diýip beýle kıvır kärenne çaýdýar. Mekanizatorlar dizel ýanygyjynyň oba hyzmat önümçilik birleşigi tarapyndan paýlanyp berilýänini aýdýar. Azatlyk radiosy bu edaradan ýanygyç paýlanşygy bilen bagly resmi tesbir alyp bilmeýär. Döwlet medeniýeti dekabryň başynda sebäpleri paýta hasylyny soňky kanatyna çenli ýygnap almak işleriniň dowam edýänini habar berdi. Şol bir günorta günnogor sebäpde gan şugunduryny ýygnap almak işleriniň hem alınıp barylýanyny aýdyldy. Türkmenistan paýta möhsüminiň ýygyny kärenetçiler bilen hasap başlyklary geçirilip gowaça meýdanlary derrew öňümüzdäki ýylyň taýýarlanyp başlanýar we sürme işlerine girişilýär. Marly mekanizatorlar her bir kärenetçiden dizel ýanygyjyna niýetlenip 200 manat möçbürine ýygnalyp alynan pul serişdeleriniň daýhan birleşikleriň başlyklary we häkimlik işgärleri tarapyndan paýlaşylýanyny öňe sürýärler. Kärendetçilerden ýygnalyp alynýan 200 manat puldan bize peýda ýok. Bu pullar brigadierler, başlyklar, arçynlar we häkimlik işgärleri tarapyndan öz arlarynda paýlaşylýar. Bize de aňsat däl. Diýip traktor sürüjüsi aýdýar. Azatlyk bu maglumatlary hem ýerli häkimliklere tasdikledip ýa-da inkar etdirip bilmeýär. Türkmenistan ýurdun gowaça meýdanlaryndan bu ýylam 1.250.000 tonna paýta hasylyny ýygnap almagy meýilleşdirdi. Plan borçnamasynyň ýurt boýunça ýerine ýetirilip ýetirilmänigi aýdylmaýar. Ýöne ministrler kabinetiniň 6-njy dekabrda geçirilen mejlisinde ýanwar-noýabr aýlary aralygynda Türkmen paýta döwlet konserni boýunça meýilnamanyň ýüzi göterim ýerine ýetirilendigi öňe sürildi. Türkmenistan ýanygyç serişdelerine baý ýurt, muňa garamazdan kärenetçiler we mekanizatorlar oba hojalyk işlerine sarp edilýän ýanygyjyň paýlanşygynyň öýdleriniň kanagatlanmaýanlyklaryny aýdýarlar. Kärenetçiler dizel üçin öýdleriniň pul serişdeleriniň ýygnalyp alynanyny garamazdan sürme işleriniň geçirilmeýänligini, mekanizatorlar bolsa bu pullaryň öýdlerine berilmeýänligini aýdýarlar. Kärenetçiler de mekanizatorlar da
dizel ýanygyjynyň paýlanşygy boýunça oba resmileriniň we häkimlik işgärlerini aýplaýarlar. Bu ýurt pato önümçiligini hem dünýäde öňnäki ýurtlaryň hatyryny gelýär. Ýöne häkimetler insan hukuklaryny goraýjy gurumlar tarapyndan bu pudokda mejbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Başar al-Asadyň rekimsiz rejiminiň syýnmagy bilen Israýlyň Siriýanyň harby deskalaryna urýan üzdüksiz zarbalar baradaky habarlaryň arasynda 10 dekabr güni erden Damaskda güýçli partlama sesleri eşdildi. Dewi Angliýada ýerleşýän uruş gözegçisi Siriýanyň Adam Hukuklary Obserwatoriýasy 10 dekabrda Israýl goşunlarynyň basyryp alynan Golan welentliginiň golaýyndaky bufer zona ýerleşdirilen wagtynda çap eden beýanatyna Israýlyň Siriýadaky iň möhüm harby meýdançalary weýran edenligini aýtdy. Israýl hökümeti Asad ýykylandan soň gören çärelerini howpsuzlyk aladalary bilen düşünürdi. Obserwatoriýa Israýlyň soňky 2 gününe bu ýurdun harby kuwatyny ýok etmek maksady bilen Siriýanyň çägine 250 töweregi howa zarbasyny uranlygyny aýtdy. Israýl Siriýanyň howa menzillerini we ammarlaryny, uçur eskadronlaryny, radarlaryny, harby signal stansiýalaryny we dürli ýerlerde Siriýanyň hökümetine degişli bolan köp sanly ýara we okdär ammarlaryny ýok etdi diýip obserwatoriýanyň beýanatyny aýdylýar. Bu habar Premier Ministr Benjamin Netanyahu'nun Israýlyň ýakyn gününe gorun kesbini üýtgödýänligini we öz ýurdunyň düşmanlaryny öz sözleri bilen aýdylanyna, öz boyunlaryna dakalan eksistensiýal uruşy ädim ýeňýänligini aýdyn wagtyna gawat geldi. Netanyahu Asad rejiminiň Eýranyň yaramazlyk okunyň merkez elementi bolanlygyny aýtdy we ony Eýran bilen Liwanyň Hezbollah söwüşçüleriniň Abaşa tarapyndan terrorçy diýilip keskitlenen toparyň arasynda ýara geçirjisini döretmekde aýplady. Israýl Liwanyny Hezbollah garşy bir aýlyk howa kampaniýasyny geçirdi. Washington hem soňky günlerde İslam döwlet toparynyň Siriýada saklanyp galan söwüşçülerine garşy 75 jemeti howa zarbasyny urdy. Bu zarbalar İslam döwleti söwüşçüleriniň soňky günlerde Asadyň ýykylmagy bilen dören başagaýlyklardan peýdalanmagynyň öňüni almak aladasy bilen düşünürildi. Birleşik Ştatlar soňky 10 ýylda Siriýada İslam döwlet toparyna garşy göreşmek üçin esker saklaýar. İslam döwleti bu döwri öz mümkinçiliklerini gaýtadan dikeltmek, özüni howpsuz gaçyp atalga, mesken öretmek üçin ulanmagy finansar diýip Abaşanyň döwlet sekretary Antony Blinken 9 dekabrda aýtdy. Dinç günlerine uran takik zarbalarymyz biziň munyň bolmagyna ýol bermezlikde aýgatlydygymy görkezýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. BMG'nyň howpsuzlyk geňeşi 9 dekabrda Siriýadaky ýagdaý barada ýapyk mejlis geçirdi. Yapık kapılaryň arkasynda bolan mejlisiň geçirilmegine çağıran Orset, Eýran bilen bilelikde Asad rejiminiň esasy gollawçysy bolupdy. Meniň pikirimçe, geňeş Siriýanyň territorial bitewigligini we jewisligini goramak, asudy ilatyň goralmagyny üpjün etmek, mätäz adamlara insanperwer kömeginiň gelmegini üpjün etmek zerurlugy barada aza känni birleşdi diýip Orset'iň BMG'daky ilçisi Vasily Nebenzia ýygnakdan soň eden beýanatyny aýtdy. BMG'nyň Siriýa boýunça ýürüýte wekili Geir Pedersen we BMG'nyň parahatçylygy goraýyş operasiýalarynyň başlygy Jean-Pierre Lacroix öň geňeşiň 15 agzasyna Siriýadaky häzirki ýagdaý barada maglumat beripdi. Nebenzia howpsuzlyk geňeşiniň ýakyn günlerde bu ýagdaý bilen baglanyşykly bir resminamasynyň hem bolup biljekdigini aýtdy. Şu aralykda dünýä jemgyýetçiliginiň wakalaryň ösüşini ätiýaşlylyk bilen garaşýan wagtynda Damaskdaky täze de facto dolanyrjylar ýagdaýy durnuklaşdyrmak urunaky tagyllalaryna başladylar. İslamçy toparyň Hayat Tahrir al-Şamyň ýol başçylygyna gol-golonçylar 9 dekabrda Hafez al-Asad öleninden soň 2000-nji ýylda başlanan Asad dolanyrşy döwrüne harby gulluga çağırılan harby işgärleriň ählisiniň günäsiniň geçilýänligini habar berdiler.
Hafez al-Asad häkimiýeti 1970-nji ýylda ele geçiripdi. Siriýanyň premier ministri öz wezipesinde galan we täze dolanurjylar bilen hyzmatdaşlyk etmek wadasyny beren Muhammed Gazi al-Jalali ministrler kabinetiniň agdalarynyň henüzem öz iş orunlaryny oturanlygyny aýtdy. Jalali gozgolaňçylaryň beýanatyna görä buradan täze liderler bilen duşdy. Biz geçişde urunun çalt ve yumşak bolmak üçin işleýärsip, ol Sky News Arabiya teleýaýlymyna aýtdy. Gozgolaňçy lagerden alınan habarlarda veteran siýasatçy Muhammed al-Bashiryň geçiş hökümetine ýolbaşçylyk etjekdigi aýdylýar. Ol soňky bir ýylda Hayat Tahrir al-Şamyň Siriýa halas ediş hökümet diýilýäniniň başlygy bolup işleýärdi. Orsiýet onun özüne we maşgalasyna siýasy gaçywatalga berenligini yglan edenden soň Asadyň anyk nirede bolýanyny barada jikmejik maglumat ýok. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov 9 dekabrda Moskwada jurnalistlere prezident Vladimir Putin'in Asada we onun maşgalasyna gaçywatalga bermek kararyny gelenligini, ýöne özüniň bu mesele boýunça goşmaçy maglumat bermäge borçly därligini aýtdy. Asadyň nirede barada meniň size aýdyp biljek zadym ýok dep Peskov sözünün üstüne getirdi. Damask'ta yaşayan Ermeni Hagor Khatsaryan Azat Avropa Azatlyk radiosyna häzir Siriýadaky ýagdaýyň asugdalykdygyny aýtdy. Men hem işe yerli ermeniler bilen ara gatnaşyk saklaýaryn. Olar howpsuz. Ol ýerde hiç şeýli mesele ýok. Häzirçenli aladaly bir mesele bolmady. Ýöne geljegiň nähili boljagy belli dälip, ol täze ýolbaşçylaryň azlyklara ziýan bermejekdikleri barada aýdan sözlerini ätiýaşly garaýanlygyny sözüne goşdy. Fransiýa we Germaniýa bilelikdäki beýannamalaryny özleriniň täze liderler bilen işlemäge şertli ýagdaýda taýýardyklaryny aýtdylar. Ýewropanyň bir näçe döwleti 9 dekabrda Siriýalılaryň gaçywatalgy haýyşlaryna seretmegini togtadýanlyklaryny habar berdi.